Mekgäniň daşynda ýeke özi Hudaý Tagala bilen razy-nyýaz edip otyrka, ol Ebu Jehli la'in geçip barýanmyş diýýär. Näçe däne nökerleri bilen gördi Pygambarymyz bar, ýeke özi oty, şondan ezýet barysyny berdi diýýär. Ýobalap, masgara edip, hatda Pygambarymyzyň däni itikläp, Mübärek köýneklerinden ýyrtyp, mübärek kelleleri daşa degip, kellesinden gan akdy, mübärek kelleleri ýaryldy diýýär. Pygamberimiz gaty narahat bolup, beter şu bolan zada gynanyp, baryp Beýtullaň düýbünde oturyp aglamana durdy diýýär. Gürrüň şähri Mekgä ýaýrady. Agasy Hamza şikardan gelip otyrdy. Öýüne geldi, görse zenanasy hem aglap otyr. Nämä aglaýaň sen diýdi. Onda görmeýäňmi diýdi. Iniňi Muhammetni şeýdip urup agladyp kellesini ýaryp goýdyla. Muňa bir hossar ýok, arka ýok. Şondan Hemze kim etdi meni diýende, Ebu Jehliň işi diýip habar berdiler. Şonda Hemze razyýallahu anh eline gylyjyny alyp, Ebu Jehliň başyna baryp, Senmisiň meniň inimi urup agladyp kellesini ýaran diýip, şondan bäri köýnegini-de ýyrtyp, kellesini-de üç ýerden ýaryp, Tembih barsyny edip, Indi eger meň inimiň üstüne el galdyrasyň, men özüm bilýän seni näme etjegimi diýip, şondan bardy diýýär Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna. Görse Pygamberimiz Beýtullaň düýbünde aglap otyr häzir-de diýýär. Ohm aýtdy, Irfa ra'sek ýa Muhammet! Eý, inim, Muhammet, kelläňi galdyr, başyňy galdyr, beýdip aglap durma. Men eger kelläň bir ýerinden ýarylan bolsa, onuň üç ýerinden ýardym. Seň köýnegiň ýyrtan bolsa, ony men, men oň köýnegini diýdim-diýdim etdim. Beýdip aglama, eý, Muhammet diýdi. Şonda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Eý, agam! Eý, atasy ýok oglany goýsana diýdi. Atam ýok, enem ýok, bir hossarym ýok. Bir ýetim oglany däne şeýdip urýarlar, meni goýsana maňa mundan ezafa däne gürrüň bermesene diýdi. Onda ýa Resulallah, men näme etsem sen hoş bolarsyň, seň göwnüňe şatlyk gelsin, sen hoşluga ýetireýin diýende, Pygamberimiz diýdi, Eý agam Hemze diýdi. Eger meni hoş etjek bolsaň diýdi, şy ýetimi dindirjek bolsaň diýdi, şy ýegana ýaradan Allaha iman getir diýdi, yslam dirin dinine girseň diýdi, men şondan başga zada hoş boljak däl diýdi. Şondan şo zamanda agasy Hazreti Hemze kelemeýi şahadatny aýdyp, Dine, imana, yslama girdi diýýär. Razyýallahu anh. Emma eý musulman doganlar, eger dykgat edip gözläp görseň, 41 zat ýaşyndaky Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo ýaşda aglap oty, Meň enem ýok, meň atam ýok, şu enem atam ýoklugy derekli meni şeýtýärler diýip däni, gör ýetimlik derdi häzir-de ýüreginden çykmanmyşjyk şo ýaşa çenli.